Liberty partiýasynyň liderlerine ýüzlenesim gelýär hem halkymyz size ýüzlenesim gelýär şu sentýabr aýyň 14-üne miting geçirmeli diýýär. Ol Türkmenistanda da iş taşlaýyş etmeli, hemme kişi köçä çykmaly. On ýa zat bolýan däldir o adamlar ynanyp ýörmäň olara haram dönükligiň gepine. Ýurtda-da işläp daşyndaky türkmenler bizem daşynda işläp ýörüs şu wagt. Daşary ýurtlarda işläp ýörüs. Çykaýmaň biderek özüňiz masgara borsuňyz. Özüňiz aldatmaň olar ýaly adamlara. Ol näme na proýektim bar diýýär, ýurdy barsam eýtjek, beýtjek. 4000 dollar aýlyk diýýär, işlemeýäne 800 dollar diýýär. On ýaly zat ýok. Nireden alyp bersin ol? Ýene halkyň zadyny ogurlap, şeýdip olar diňe ogurlyk etjek bolýar ýurda gelip. On ýaly adamlara ynanmaň. Indi görýäňiz Ukrainada 2014-nji ýylda bir miting etdiler, halk köçä çykyp, halk özüni oýnatdy. Indi öňküsi şo ýaşan näçe adam gany döküldi şo taýda. Hiç haçan bular ýaly adamlara ynanmaň adamlar şol miting bolýan däldir. Arkaýyn işiňizde işläberiň. Edesi gelýän barsyn Türkmenistana etsin bizem barja şu etse. Biz edip görkezsin özi barsyn ýok. Barmaýar ýöne ol.